Assalamu alaykum atalar söz gepleşigimizin mehran mustaqlary. Biz sizin döwletli ojaqlarymyza agdy birligiň agdodoluň hemra bolmagyny arzu etýär. Belent maksatlaryňyz mendillerden aşyp gitsin. Başyňyzda saglyk täze ýüzleriňiz gülüp dursun. Antan başynyň täze bolan janlylyk mydamaty hemra bolsun. Dağlara çıkan bulutlar kimin ykbartyny belentlige götürsin. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan, döwlet adam üçin ördiýen şygar aslynda Türkmen halkyny gelejegi anamlar barýan, gahrman arka dağymyň janynyň taýyp alyp barýan işleriniň hemise rowat bolmagyny arzu etýär. Mehman watandaşlaryň ha şeýle ýaşy arzuwlar siziň her biriňizde ýollap, atalar söz gepleşigimiziň ýene bir tany ýaýlymda öz işine başlady. Edil watandaşlar biziň gepleşigimiziň himayetkäri Avreli Mebel Hususi Kärhanaty. Hormatly adamlar, biziň söhbetimiz Ahal vilayetiniň Tejeni tarawynaky 21-nji orta mektebiň türkmen dili edebiýaty muallimy Urazmat Rejepow. Urazmat monuň gepleşigimize hoş gördük. Atalar sözi aklyň özi söhbetimize başlaýarly. Başlaýarly. Şu atalar sözi gysga sözi ulumany aňlatmak bilen şu gepleşigiň haridary öğrenken. Şu gepleşik dinleýijileriň, tomoşaçylaryň söýgüsini gazandy diýsek ýalňyş däl. Täze şu gepleşige her bir adam tawarsuzlyk bilen garaşýa, gaýtalamasa haçan bolýar diýip soraşyp şuňa tomoşa edýärler. Indi şuňa degişli bir atalar sözi diýip bir goşgym bar. Başynda şonu okamakdan başlaýyn. Gaty bolar. Şahyryň sözi şygyrsyz bolsa söýlem gelte bolar. Türkmen halkynyň taryhy dürdäne atalar sözi, Pehim paýhasyň taryhy, zerdäne atalar sözi. Ýatla diýär düýtüdümmany, gysga sözde ulumany, Lukman Hekimiň dermany, insana atalar sözi. Hadis-i Hak weliniň edebi kiçi uluýunyň, akyly magtym uluýunyň dinläne atalar sözi. Öwrenmeli ýeken, ýaşaýyşda peýdasykän, göýe azap aýdym mukam, aňlana atalar sözi. Köp dinlesin ini ağa, depäzel meňdeýär dağa, alkışymyz arkadaga oňlana atalar sözi. Şu gepleşigiň haridaryňa maýtyk kändidik, şu gysga sözde umman ýaly many berýänligi munyň esasy gymmatyna artdyrýar. Sağ olun. Galamyzy bolsun. Urazmat molum aslynda atalar sözi ýa-da nakyllar eýem biziň süňümizde ornan iň bir mukaddes sözler diýsem ýalňyşmar sebäbi adam hemişe sözleşe häňine onu sözüniň şu ýerine mysal getireýin diýip däli sözüniň diliniň enligine görä şol sözüň şu ýerine mysal bolup gelmekligi atalar sözüň eýem sözüň dogrugyny güwä geçýär ýa-da biz islendik pursatlarda bir bilen söhbet edip oturýak ata-babalarymyz şey diýipdir diýsek eýem biziň sözümiziň dogrugyny güwä geçýän sözler bolup durýar. Şoň üçin hem atalar sözi, nakyllar sözleriň ham bir maýaty hem sözümizi ýerine düşürmek etdirýär. Urazmat molum gahrman arkadağımyň ýyl günümizde sowgat beren paýga çeşmet kitabyna şeýle bir aýlan atalar sözi bar. Dost dostyň aýnaty. Bu sowaly öz pikiriňizi beýan etmeden öňe bu sowaly ýyleşlerimize goýulyň, ýyleşlerimize äl pikir dakan. Biziň türkmen halkymyzda dost-dostyň aýnaty diýen atalar sözi bar. Bu barada halkymyz ençeme aýtgylary şunu çeni dowam edip gelýär. Olaryň arasynda şeýle aýtdylar bar. 7 obada howliň bolandan 70 obada dostyň bolsun. Ýa-da bir güdüň güýji ganatyna adamyň güýji dostlukda. Mal dünýäden aýrylsaň tapylar, dost ýardan aýrylsaň tapylmaz. Ýa-da güneş älim gyldyrýar. Dostluk bolsa kalplar diýen ajaýyp aýtdylar dowam edip gelýär. Dostluk barada bir riwayaty ýüzlenetim gelýär. Gadim wagtlarda bir adam bergidar bolupdyr. Ol dostunyň kapysyny kakypdyr hemde şeýle diýipdir. Dostum, meniň plança mukdarda bergim bar. Şonu üzleşmäne orta ýagdaýym ýok. Sen kömek edäýim eten diýipdir. Şonu barjamly adam öýüne giripdir-de gerek mukdardaky pula alyp dostuna beripdir. Hemde oňa şeýle ýüzlenipdir. Dostum, bergiň üzleşeniňden soň maňa pul gaýtarjak bolup ýörmegin. Çağalaryňa teredip bergin diýipdir. Soňra bolsa öýüne girip meňurup aglapdyr. Aýaly bolsa muňa düşünmän, "Wy beren puluňa gynan ýan bolsa onu şu çağaş elmide bar" diýip adaçyk beräýteň bolmaýarmy? Ýa-da häzirlik çepidiň pulumyz ýokdy diýäýteň bolmaýarmy diýipdir. Şonda ol adam dostuma beren puluma gynanamok.
Ýöne onuň şu günlere düşýänçä näme üçin öňünden habar almadygymy, habar tutmadygymy ökünýän jogap beripdir. Ine dost-dostuň aýnasy diýen söziň manaty görnä hiligiň. Sebäbi dostlaryň toý edende ýanyňda bolsa ona şatlygyň goşalanyp gitýär. Gam gussa batan halatynda dostlaryň ýanyňda bolsa gam gussaň egtilýär. Şeýdibem adam bagtyar durmuşda ýaşaýar. Şeýdibem adam ruh bilen dolýar. Oňa ýagşylyklar ýar bolýar. Ömrümidi ýagşylyklar bedetin, gül ömrümid goý meňdeten bahara, söýeliň, silaliň birek-biregi, öykekine tapılmasın bahana. Türkmen halkı dost tutmak, dostlaşmak, dostluğu, doğruluğu öğrenmek. Şondan bir hatarda öz dostluğunu başkalı ağzının biri hasaplamak yani acayip milliliğe yoğrulan hasiyeti var. Dostuna sırrına inanmak, şondan bir hatarda dostu bilen maslahatlaşıp bir iş etmek. Dostun hurmatı varadaki ata-babalarımın rivayetleri hem yaşları terbiyelemekte, yaşları mukaddesliğe, milliliğe, şondan bir hatarda bir padarlığı etmekte de özünün onun tesirini yetiriyor. Dost dostun aynası diýen atalar sözünde de köp mana aňlanylýar da. Sebäbi halk arasynda da dostu uly sarpa goýulýar. Sebäbi şol dost tutmakda da adam käpirsatda kynçylyk çekýär da. Ýigidi dostundan tana diýip şoňa bir urdaş naklanmar. Indi şu arada bir halk arasynda bir tymsal bar. Dana ata-babalarymyzyň bir wekili Necmeddin Kubra Dürdäne kitaplary okap oturan ekeni. Ondan oň ýanynda bir ýaş ýigit gelip, "Şo akyllar danamyz maňa bir aýdyp berseňiz" diýipdir. "Men hiç dost tutmakda ýalňyş ýanypdyr. Şu men nähili adamyň dost tutsam ýalňyş bolmaz" diýip oňa sorak beripdir. Akyllar dana şo kitap okap oturan ekeni. Ol okap oturan kitabyny nan başyny galdyrypdyr da şo kitaby sifalap şeýle diýipdir. Sen diýipdir, kitabı dost tutun diýipdir. Şonu mudama oku, ondan sana kitap şo nähili adamy dost tutunmalydygyny sana salgy berer diýipdir. Durmuşda da ýalňyşmalygyňa ýol görkezler, ak ýol görkezler diýipdir. Indi men şo tymsal bilen urdaş kitapdan sonra diýip bir goşgy öğretdim. Şo goşgymy aýdyp bereýin. Kitapdan sonra havaralar bolsaň gadim döwürden bilimler çeşmesi kitapdan sonra merjen durun dänetine öwürlen alımlar ozo kitapdan sonra melhem emetmegi agyr kesele dörese durmuşda agyr mesele wagtyň ýitirmede kızgın jedele geçeni geljegi kitaptan sonra dinläp dana babalar olany derwiş deýin il içinde gedeni rowladyp kalbyňda aşkyn közüni yanmagy bişmegi kitapdan sonra tylamagy ýady dogan gardaşy halkyň hak işine goýmaga başy ýagtyldyp gün kümen töwerekdaşy dogmagy ýaşmagy kitapdan sonra açyp anagan akyl sanlygyn giýje günni okap ganmagyn saýlamagyn süýtden sözüň gaýmagyn çoğmagy joşmagy kitapdan sonra akıllar danamyzyň eserleri, dürdäne eserleri bize hemme ýerde de ýol görkezdi bolup durýar, hemme işte de şol Necmeddin Kubranyň aýdyşy ýaly her kim dost tutmakda ýalňyşmalyk üçin iň wepaly, iň bir mehrem dost hökmünde kitaby dost edinse, biz öz kärimiz boýunça da ýaşlara bilim beremizde şo kitaby dost tutmagy öwtünmek etýär. Gat dogry. Şoň üçin ýanky Necmeddin Kubra ten kitap dost tutun diýmekligiň maksady şeýle pikir etýärsäk halatlarda egerde bir kitap ýazan şahyr bolsun ýa-da bolmady ýazgy bolsun tapawudy ýok. Şol özüniň içki dünýäsini şol kitaba tiňdirýär. Diýmek içki dünýäsini kitapda beýan edip bilýän bolsa onu şoň okuyjusy şol adamyny öz häsiýetine görä şonu kabul edip biler. Halk şahyrymyz Kerim Urany Pesňiň sözleri bilen Garabaş dostlary gerekde. Esasy. Unu dostluk hakda başga da nusga edebiyatymyzda da Mahmulat Hamyň sözlerinde de aýdylýan dürdäneler öğrenken.
dostluk meselesi ören içkin hem de gatı sırlı hem şeyler var nädiklik bilen çemeleşmesen onu dost saylap bolurmy ýa-da saylap bolmazmy diýilen sual her bir adamyň öňünde durup biljek ilkinji meselelerden biri. Şoň üçin biz dostumyza wepaly bolmaly, dostlarymyzdan bize wepaly bolmaly. Matymullah tamam aýdýar, duýdy şor düşmany güýçli, dostu wepaly bolmasa diýe. Egerde dostumyz wepaly bolmasa biz islerini kynçylykda askyny geler. Sebäbi dostumyz gollap durmaly da birek. Buralmat molum size berjek enneki sualymyz ene atan göwüni owullagyzy, owul gyzyň göwüni da bilen dizdi. Bu sualy ileşlerimi däl pikirdekan. Ene atanyň göwüni owulda gyzy, owul gyzyň göwüni da bilen dizdi diýen atalar sözüne meniň düşünşim şeýlerak. Ata ene öz perzentini dünýäge getirýär. Terbiýelep ýetişdirýär, oňa gowy ýaşamak üçin ähli şert mümkinçilikler edýär. Ömür etýänçe ogullygynyň aladasyny edip, şolaryň bagtýar durmuşda ýaşamagyny üpçün etmek uğruna jana ýaman zähmet çekýär. Ogullygy ýaş wagtyny ene atanyň özleri barada eden aladalaryny kämir duýman ýaşaýarlar. Şuna kılmysy bilen şu islendik ýaşda, islendik wagtda ene atany gadyrlap ýaşamalydygyny ündeýär, ene muňa ogurda şäke enenin gadryny ene bolansaň bilersiň diýe adam islendik ýagdaý öz başyndan geçirenni şonuň gadryny gymmatyny duýar. Şoň üçin şuna kılıň üstüle ýaşlarymyzda ogul gyzy ene atany başynyň täji gözüniň rowşanyny deňap gadyrlap hormatlap ýaşamagy, şonda ogul gyzy bilen ene atanyň arasynda has jewsligiň ýüze çykjakdygyny şu atalar sözü bilen ýaşlara düşündirilýär. Ene atan göwüni ogulla gyzy, owul gyzyň göwüni da bilen düzle. Buna kala men düşünşüm. Çaga edip edebi onunam edip. Lukmanyň aýtmagyna görä çagany enen göwresine kateriýelep başlamaly. Terbiýe, ötüş özgörüş ilk bilen adam aňyndan başlanýar. Çagalar synçy bolýar, köp soraw bergen bolýar. Şo köp soraw berýän wagtlary çaga dogry düşünip, dogry jogap bermeklige ýaltanmaly. Çagalar synçy bolýar, olar sen her bir sözlen sözüňi, hereketini öz aňlaryna ornaşdyrýarlar. Soň sen edip otursaň şol haçan öz oýunjaklaryny oýnap oturan bolsun, gurjogyny oýnap oturan bolsun, sen hälki hereketlerini özleri gaýtalaýarlar. Şoň üçin hem çaga terbiýesini ünsli bolmaly. Bu arasyna kiçirak tymsal aýtsam, biriniň ýygyt çykan ogly enesinden, atasyndan nägile bolup goýak galmagal edip ahyram çydaman öýlerine çykyp gitdi. Adyrap köp berip ol bir owaň çetinden giýär. Owaň başyndan giýräýän badyna da ýanky şeýle bir goýak galmagalyň üstünden barýar. Seredik görse öz ýaşyndaky ýetginjek ýygyt şeýle bir goýaklap galmagallap ýanky ýygydyň öz hereketlerini gaýtalap dur. Buňa daşyndan sineden ýygyt öz ýanyndan utanýar da şo ýerden ýygyna gaýdyp enesinden, atasyndan ötünüş sorap özüni bagşlamaklaryny soraýar. Buna kala men düşünşüm şeýlere. Ene atanyň göwüni elmizde ogullyk gyzy. Ol oğluny gyzyny apalap bir derejä ýetirýär, terbiýe berýär, östürýär, ulardýar. Emma şol ösüp ulalyp belli bir derejä ýetenden soň käbir ýaşlyk bolýar, ýa bir ýalňyşlyk bolýar. Şol ata-enäniň hyzmatyny ýaş ýigit ýa-da ýaş adam undaýmaga senli barp etýän ýagdaýlar barda. Sebäbi ata-eneň şo näçe ul bolsa da şol bäbekligi ýa şonuň aladasyna bolýar da ata-ene. Näni şu boýunça da bir tymsal bar halk arasynda aýdylýar. Ne bir wagtda goňşy ýaşaýan iki oga bar eken. Onuň aralykda dağın uçudy bar eken. Ol dağın uçudynyň bir oga beýle tarapynda, bir oga bäri tarapynda eken. O adamlar ýaşullary maslahatlaşýarlar da gelin diýär şu ikara diýär ýoly gysgaltmak üçin hem aragatnaşyk mäkan bolmak üçin bir köprü guralyň diýär. Ona bular köprü gurýarlar mäkan. Ona şu köprüni berk saklanmak için asma köprü kurýarlar da belli zat. Şonu 4 tane urgan geçirýärler şoňa. Onuň aşaky 2 urgan aşakdan, 2 urgan ýokardan. Aşaky 2 urgan şol keheline berkidiljek pürtleri saklaýar ekeni. Onuň üstünden geçmeli zatlar. Mäkem edip berkidýärler.
Onu ol geçmegi üçün etýär. Onu ýokarky korgon şol geçýän adamlaryň ýapyşmagy üçün ekeni. Onu olar şo geçenni hopsuz soňdan ýapyşyp arkaň gatnap. Emma şol ýokarky korgonyň geregem ýok diýen ýer şoň hyzmatyna kemmäge garýan ekenler de. Onu günlüň bir orly şo ýokarky korgon aýrylypdyr diýär. Ýigitlerin batyr gayraklary şonsudan geçer, şo korgon bolmanydy aşakylar mäkem geçip bolar diýip etlerek öräpdirler 5-6 edim. Emma onu da batyr gaylyk edip bilmän ýene ýyda gelipdirler de. Onu bir ýagdaý bir akyllardan sorapdyrlar. Ýokarky korgon gerekdiremýärdi aktyk, emma şonu aýrypdyrlar öli geçip bilmedik. Bu hikmeti näme diýip sorapdyrlar. Akyllar aýdypdyr. Şuň hikmetini Ata-ene neden öldürmeli diýipdir. Biz diýipdir ata-enanyň saýasynda her ýene östüňiz kemale geldiňiz diýipdir. Emma şo ata-enanyň sizi östürmek üçin, kemale getirmek üçin eden jebir hüssemleri ýa şonuň edýän aradalaryny adam unda ýar diýipdir. Aşo ýokarky korgonum ata bilen ene mysal diýipdir. Şo barka şonuň aýrylandan soň bilip galyňyz gadyryny diýipdir. Ata-enanyň hem gadyry edil şonuň ýaly diýipdir. Şonuň gadyryny barka bir hili bilmezlige salýaňyz diýipdir de. Şo hakynda bir goşuk öğretdim. Kakam hem ejem bardy diýip. Bir näçe ýyl mundan kakam hem ejem bardy. Agtyklam görse degen kakam hem ejem bardy. Köýrükde köýdi kören, bizi ot suwdan goran, daşgarly ara ören kakam hem ejem bardy. Ölmezdir kaka eje, diýilip gelinen netije, çykdymy inni puza, kakam hem ejem bardy. Söz sözlemäň, oýlaman, gudurman, aýnaman, nädeýin men ağlaman, kakam hem ejem bardy. Olaryň gadyry şu goşguda da belleşmeli. Gidýänçe adam duýmada golýar. Giden ony hem olaryň himayatynyň hem wagtda zerur ekenligini bilip galýar. Şonuň üçin hem halk nakylyna aýdylýar, ata-enanyň göwüni oğurlagydy, oğurlagydyň göwüni dag bilen düzdü diýär. Gatdory. Bu waýaty wara ilk wagtlarda diýär bir adam oğlunyň ýanyna barýardy. Oğlum sen güýçlümi ýa-da men güýçlümi? Oğlum kakatynyň ýüzüne teredi aýtdy, men güýçlü kaka diýär. Bir adam kakata ýa-da tüýşdi diýär, ýene ýanky sowal gaýtalat diýär, oğlum sen güýçlümi ýa-da men güýçlü diýse diýär, oğlu ýene de diýär men güýçlü kaka diýdi diýär. Beýas adam ýa-da tüýşdi diýär, oğlum sen güýçlümi ýa men güýçlümi diýip diýär, şo sowal gaýtalat bolany oğlunyň tesi bir ad haýallatdy diýär, men güýçlü kaka diýdi diýär. Emma ara eklemenden açıldı diýär, hatda diýär bulan arasyndaky teslerem diýär doğrudan bir-birini estilýärdi diýär. Sonra diýär kaka diýär gat ses bilen diýär ýene şo sowal gaýtalap oğlum sen güýçlümi ýa-da men güýçlü diýdi bolany sesi doğrudan eşdenýär oğlu şo wagt sen güýçlü kaka diýip diýär çyny bilen şoňa diýär bak sesi bilen jogap berdi diýär. Demek bizim ene atalarımız bizim ýanymyzda näçe daşdaşçygysa şonça da zerurlugyny duýar. Demek ene ata bizim ýanymyzda bolsa bizim öňümizde hiç ýeri müşkül işin ýoklugyna da hemmämize ma'lum. Bizim barlygymyz bizim ýa-da durmuşdaky ähli ykbarlarymyz enemize atamyza bagly. Bizi nähil ýetişdiren bolsalar, bizim edil şonuň ýalam biz durmuşda özümiziň ýaşaýyşymyzy dowam etdirýär. Demek biri yola salyan ene ata. Oralmak bolum size berjek inneki sowalymyz okumak, iňe bilen guýgarmak. Bu sowaly size pikirinizi beýan etmeden öňürde bu sowaly ileşdirmede goýulyň, ileşdirmede näme pikir zakan. Okumak, iňe bilen guýgarmak. Buna kyla men düşünşüm köp okan köp biler. Bir okana, bir dokana, kitap okan älemiň sirni açar. Bu dünýä gelmek, ýaşamak uly bagyt. Ömrüňde köp haýyrly, sahawatly işleri bitirmek, manily ýaşamak, özüňden soňkulara gowy işlerini galyrmaklyk bagyt. Bu dünýä bagta barlyan, yetilýän, onuň hödürini görüp ýaşalýan dünýä. Dünýämiz ýaşaýşymyzyň gowluklaryň, ahlak gymmatlyklaryň hasabyna ýyl saýyn ösýär. Adamzat ösüşlerden ösüşlere, kämilliklerden kämilliklere ýetýär. Munyň üçin bolsa köp okumaly, köp okumaklyk garankylykdan ýaltylyga çykan ýalyr. Ine buna kyla men düşünşüm şeýlere. Okumak, iňe bilen guýgarmak diýen
atalar sözünü ılım, bilim, babatda gurrun ediler. Bu yerde şul ılımın, bilimin kadir kımmati okuyan adam bir hemişe gözlükde bolyanlığı şu atalar sözünün üstünden beyan edilmek isteyer. Bizim halkımız, ata-babalarımız kadim dövrlerden şu tarihe sertalanmazda şu okuyan adamı, öğrenen adamı, ılımlı, bilimli adamlara ulu hormat koyupdylar, olary sarpalapdylar, danadan sorapdylar. Ilymyň, bilimin çägi nähili kadip howasdan ýaşlar sorapdyr, welin dana şeýle jogap beripdir. Siz şol dağın depesine seredin, şol dağın depesine yetmek üçin nähili zähmet çekmeli, nähili jepa çekmeli edil, ılmam şolar ýalyk, ılmyň depesine çür başyna çykmak üçün jepa çekmeli, onun ilgidir üstünde işlemeli, baskançaklary ýeke-ýekeden geçmeli, şol dağını maslahat veripdir. Ine şu maslahatdan görüşimiz ýaly hemde şu ılım, bilim babatdaky işin hemişe gözlegde bolýanyny sebäpli ata-babalarymyz şol okumak, ılım, bilim almagyň edil bir iňe bilen goýu gazanýaly bir iýinçe işdigini, onuň bir azaply, jepakeş işdigini şol atalar sözüniň üstü bilen beýan etmek isläpdirler. Bu oyunsa da halk nakıllanmada aydılyan tımtarlar, atalar sözleri nakıllar öğrenken. Gündelik estiberen sözümüz bir okana var, biram Dokana. Akılınam şeşmesi alım bilim. Onam sol gize ünlü okap, so iğrinse zahmet bilen alıp, so inge bilen kuyunu nähili kazmalı olsa sondan am kıyın edilip korkodiler da. deňişdirme esasyny aýdylýar. Häzir inge bilen guyuny gap bolmajagy size de mälim, bize de seredýän tomoşaçylarymyza da mälim. Diýmek şon ýaly iňçe işligini, şon ýaly näçe öwrendiňçe şonça da şoň aňatyna ýene-de manyly teterleň barlygy barada beýan edilýän teterler. Matumulatymyzda var, kitap okuyan gullar mandan doktor diye. Onun Şahir Kerimowa Nefesif kitap almak, zat okap almak kıyın diye. Şo ansat bilen kıyın diye başykdyna. Ne şo diýýäli sebäbi biz näçe beýeli kitaplaryň ýüzlerçesini, müňlerçesini satyn alyp bileriz. Olary gowy edip odan edem öýlerimizde ýerleşdirip bileriz. Emma şondaky dürdeneleri bizim özleşdirendigimizi aňladan okşar. Näşeýle bir tymsal bar, öňde de bir padşa, bir dana padşa bolmaly da. Näşe geýenleriň gelip geçip durda ýurtlara, ýanky täzirler, söwlegerler, bedirgenler. Näşelerin bir gelenlerinden bir habar gowşýar ama. Şu diýär Hindistan diýen ýurtda diýär bir bakylyk agacı bar diýär. Şol agacyň miýwesinden dadan adam garramaýar, ölmeýär diýip habar eşitýärler. Ha, ona diýsene ol özüniň maslahatçylaryny, wezir wekillerini çağırıp maslahat edýär. Şuň ýaly gurrun bar diýär, onu diýär bir anamdar nämämizi wekilimiz diýär, şo Hindistana uradalýan, goý şol agacy şonuň miýwesini tapyp gelsin diýär. Onu har sarazat bilen üpsüredip Hindistana uradýarlar, etmeli işini hem düşünürýärler. Ondan bu Hindistan uly ýurt, bunu bir näçe aýlap aýlanýar, soraşdyrýar. Emma şo hili agacy, şoň ýaly zadyly agacy bilýän ýok diýär. Ondan bir gamawatyp oturýar, ondan şo ýaşaýan ýeriniň öýe diýär. Şu plan obada bir akıllar var diýär. Şuň çözgüdün şol akıllardan sonra diýär. Ondan bu akıllardan aňa barıp soraýar, bolun siz diýär hemme öte eşitipsiňiz diýär. Oňa ýaly zadyly agaç hiç ýerde ýok, ol zadyly agaç diýilýän kitap diýär. Şol kitaby, ilm bilimi alan adam baky ýaşaýar diýär. Ine geçen ilmdar danalarymyz müňlerçe ýyl geçdi de şolar ýaşap ýör halkyň arasynda. Ama bir misal getirip beren, bir dana alymyz, Türkmen alimi Mahmud Kaşgarly, türkü dilleriň diwany dip meşhur eserini ýazýar da. Häzir hem şol eseriň durdanylerini öwrenip ýörsiz. Aradan müňlerçe ýyl geçen. Ana şol ýanky nakylyň götköni terjimesi şutaýdy emeli da. Ilmsiz bir ilmli müň ýaşady ýa. Şol özüniň ilmini, dürdanesini biziň halkymyza bir ömürlük miras koyan Mahmud Kaşgarly'nin işi yine ençe müň ýyllar halkymyzyň arasynda ýaşajak, öwreniljek da. Doğru.
Akıllarlar sözüne beýläp geçýär. Sizin gaýta-gaýta alyp biljek iň ýakynly sowgatlaryňyň biri kitapdyr diýer. Ýa-da bolmady siz kitaby diýe okan diýe. Çünki diýe her gerek okanyňyzda siz ýene bir täze bir wakaň üstünden bararsyňyz diýe. Nuralym matmum söz açar diýilýär. Ýani kitap okumakda ýaş tapawutlygy barmy? Şu arada da halkımızın arasında aýdylýan aýtdyken. Naşol sarlansakdan ahirete çenli diýilýär. Şoňa çenli okap öwrenbermeli. Ol sebebi okuduğunsa sen täze ilmler, täze dürdeneler açılıp gidip otur. Benim şu öz okuçularıma da şonu öğütünle ödeyenler, ýa-da ödeyenler. Ben 50 ýyl bäri şol yaşlara bilim terörmek uğruna işleyenler. Başka da ýagdaý belläp geçmek gerek. Şol ýaş aýratynda diýäniň dede gaty ul tapawutlar var. Sağa wagtynda sen bir düşünjede, onuň orta ýaşlarda bir düşünjede, onuň kämil ýaşaýatynda ýene düşünjeler giňýär. Onuň behasan şu ilim bilimini söýlen, kitabyny söýlen adam alýar. Uralmat mol verecek enneki sualımız suwly yer gül, suwsuz yer çöl. Bu suwal ileşdirmeden pikirde kan. Suwly yer gül, suwsuz yer çöl diýen atalar sözüniň üstü bilen şu suwuň ähmiýeti barada, suwuň durmuşdaky orny adamyň ýaşaýyşyndaky orny barada gurrun edilýär. Suwuň bar ýerine ýaşaýyş güllap ösüpdir. Şonuň üçin hem halkymyz suwy dyrlygyň ýaşaýyşyny göz başy hasaplapdyrlar. Ata-babalarymyz şol suwuň bar ýerine gadymy döwürlerden şol ekrançylyk bilen bagy bostançylyga ugrupdyrlar. Şol ýerde ýaşaýyş hasym ýokary derejede bolupdyr. Şonuň üçin hem ata-babalarymyz hemişe şol suwuň bol yerlerini, deryanın kenarlarını ýaşaýyşyny şol ýerde berkidip, suw bilen baglanşykly öýleriň durmuşyny hassa ösürmäge aýratyn ünsüripdir. Suwly yer gül, suwsuz yer çöl. Bu atalar sözüniň manysyna düşünşim türkmen halky suwuň gadyr gymmatyna ören ýokary baha beripdirler. Goýnuna ýumurtga bişirip bermeli, garawymyň jümmüşinden 40 kuloçky ýylary gadyp süýji suw çykaryp özüni, mallaryny süýji suw bilen üpçün eden ata-babalarymyz suwuň her bir damçasyny altyna barabar saýypdyrlar. Elbetde suwuň ba ýerine ýaşaýyş we suwuň ba ýerine durmuş gaýnap joşýar. Suw öz baran ýerini güldarlyga, bagy bostanlyga öwürýär. Şoň üçin bu atalar sözüniň manysyna men güni manysyna düşünýän suwuň bar ýerine hemişe ýaşaýyş dowam edýär, hemişe güldarlyk, bagy bostanlyk bolýar. Suwuň ýok ýer bolsa çölstanlyga öwürýär. Meniň bu atalar sözüniň manysyna düşünşim şeýle. Hormatly arkadaşlarymyz şu boýunça ululu işleri edip berdi. Ululu aladalar edýär. Sebebi suwly yer güldarlyga öwürlýär. Suw ýaşaýyşyň çeşmesi, enesi. Sebebi türkmen süýne suwuň gadyrynyň uludygy ullanykça hemmemize ma'lum. Sebebi biziň topragymyz garawym tutýar köp ýerimizi. Garawym bizim mekanımız, vatanımız ol bolsa bize üçün bu ulu baýlyk çeşmesi. Hormatly arkadaşlarymyz, bizim ýurdumuzy güldarlyga öwürmek, baý bostanlyga öwürmek boýunça uly işler alyp barýar. Ana şonda bolsa ýanky suwuň ähmiýeti, şu suw akabalarynyň iýdegi ilkinji orunda durýar. Şo boýunça edilýän işleriň gaty tanasaň soğa bar diýmek boljak. Sebebi uly işler alyp barýar. Halkyň agyz suw meselesinde de ýurdu baý bostanlyga öwürmekde de şo suwuň gadyry düýünden başgaça. Ana suwsuz ýer çöllýäni şo garawym jümmüşine aralaşdygymyzça suwsuz ýer. Emma suwsuz ýer diýenimiz bilen men gaýtymyz ýary, oňam özüniň baýlyklary, özüniň türkmen süýüň ediligi bar. Suwly yer gül, suwsuz yer çöl diýilende ýani bir tymtal ýadyma düşýär. İlk wagtlarda diýär bir adamyň diýär iki tane küýde bolupdyr diýär. Günnelik diýär etli mendiler gidip diýär çeşmeden näme tuwalyp gelýär diýär. Ýöne
wagtyň geçmegi bilen näme şol küýden diýe ağzynyň bir gapdaljygy döwüklügi sebäp bilýär geli küýdöl suw alyp gelýänçe suw diýe ýarty bolýar ýola dökülip diýe. Indi bul adam şonu da diýe şol küýdösini gatnadyp berdi ahyryna şu küýdäme alyp gelýän suwum ýarty bolýar da gelýänçe şunu goýoýunna gelmen gowsy bu küýdäme akedeýinidi diýe. Şondan soň diýe döwük küýdösini öýüne goýup awat küýdöslerine suwa gatnap başlaryna diýe men ulananok men döwüklüğüm sebäp bilip diýe şeýle pikirdäki küýdö diýe gün-günden taralyp barýan ýaly duýulýar aslyndan näme. Ýöne ele gys gutordy ýa başlady bolýan şonu döwük küýdöl gatnan ýoluň diýe bir gapdalyna şeýle bir gülälekler çykyp başlady diýe. Şol her gedek ýoluň gyratyna dökülip gaýdanna şo taýda howaň tozandyrşy etatyndan şo taýky gülüň tohumlary gaçyp şo taýnam ol döwük küýde günlük ýaryn döwük gaýdýan orta şo taýdan şeýle güller çykdy diýe. Şonu diýe küýden geýe taýdy diýe. Men şol döwük küýden görnä heli tebigaty diýe özüniň diýe peýdasyny getirdi diýe. Daşdagora gülgüläle uğurdu diýip diýe ýene de diýe şol döwük küýdesini alyp diýe tuwatna mana başlady diýe. Demek suw adamyň ýaşaýyşyna iň wajyp zat aslynda adamyny tuwsuz gödegine getirip bolarmy? Pikir etmegem eýem hatarly şeýlemi? Şonuň üçin hem hat irkibatlara aralaşamada da nirede adamlar ýaşaýyş mekany tutjak bolanlaryny hökman suw garatyna ýaşaýyş mekanyny tutanlaryny taryh baglamaklamada habar berýär. Öz pikirimizi, öz yürek zoğaşınlarımızı, zoğaşa gelmeye şeyle ulu şertleri döredip berýän hormatly arkadaşymyzyň jany sag, görjek günleri gowy, halk bähwitli işleriniň hemmesiniň durmuşa geçmegini tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun Oralmat molum arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Molumlaryň maksadynyň äklisi bir maksady gulluk edýär diýsegem ýalňyşmar sebäbi molum özüniň bilim terbiýe berýän ýaşlarynyň ilmli bilimli bolmagy üçin mukaddef watanymyza gahrman arkadaşymyza wefaly ýaşlar bolup ýetişmekliginiň esasy aladalar. Şonuň üçin siziň hem bilim berýän ýaş nesilleriňiziň mukaddef watanymyza gahrman arkadaşymyza wefaly ýaşlar bolup ýetişmän tüýsürümizden arzu etýär. Hemişe alyp barýan işiňizde üstünlikler hemra bolsun. Ketkiňizden kemal tapyň. Hormatly adamlar, biziň söhbetleşimiz Ahal vilayatynyň Akbuda etrawynaky 7-nji orta mekdebiň molumy Mirjahan Muradowa. Mirjahan molum gepleşmede hoş gördük. Atalar sözü nakyllara anyk jogap bermek aňsatdäl sebäbi her bir adam öz pikir dünýäsi bilen atalar sözüni nakyllara öz düşünjesi boýunça toragy jogap berýärler. Ine bu aýratyny bolsa hasapdak belgiler hasaplap çykaryp bolar anyk jogabyna ýöne atalar sözüň nakyllaryň anyk jogaby ýoklugy sebäpli her bir adam öz dünýäsi bilen öz pikir ýöretişi bilen ýanka jogap berýär. Biziň hem gepleşigimiziň atalar sözü gurrunmudum atalar sözüniň ýylçyna ulanýaş dogrusyna başlatar. Atalar sözüňde umuman adamlar çağlykdan dünýä iňenden öz enatasyndan durmuşda görýän wadandan ulanyp kemale gelýär. Esasanam nakyllan usly bilen adam durmuşda özüne bolan kynçylyklarda her bir adamda özüne paýhas çeşmedi bolanlar. Biziň hem gulagymyza goýulan öz enatalarymyz nakyllan usly bilen edep tere beren ýerleri bar. Şoň üçin akyl bilen nakyl ikisi doganly aýdylypdyr. Her bir işe başlangda, her bir adamyňda sen paýhasly çemeleşmel, akylly çemeleşmel bolýar. Hormatly arkadaşlar, çağlara alym bilim tere bermekde bize türdäne ajaýyp kitaplary bize peşkeş berip durun ha. Şol kitaplarning içinden esasanan bize ýan kitabymyz bolup duran paýhas çeşmesi atly kitaby bize ýol ýöreli bolup dur. Howlukma, hiç darykma, eger bar bolsa akyl, gaharlanyp körükme, ulan sen paýhas akylly. Ine hakamyň öz ýadan goşgysy. Numan adamlar durmuşda ýaşana, özüňden ula adamlara paýhasly adamlara çemeleşip her bir işe başlanganda da maslahatly biçilen don gysga bolmaly bolupdyr. Şoň üçin her bir işe başlanganda paýhasly çemeleşmel ula adamlara maslahat salyp ýaşamaly düşünýän men özüm. Gattory.
Bulon aňarsyna da eýem üns bersek paýhadan ýatanlygy. Sebäbi biz käy halatlarda ýaş nesiller bilen gurulmdaş bolanmazda hemişe aýdýarlar da bizim özümüz ýaşlykdan ýa şu nakyllar, atalar sözü ýa-da ertekler rowaýatlar bilen ulanlyk diýerler. Hemişe bizim de enemiz ýa aşam ýatjak bolanmazda diýdiňen şunu ýalatlar aýdyp berip naten şeýle bolyp diýe şeýle öwüt ündöwler diýe bizi durmuşda diýe bolan höwetimizi artdyryp diýe durmuşda nähili gowy ýaşamalygyny öwretdiler diýe. Dime atalar sözü ýa-da nakyllar bularyň ählisi ýa sözüňizde belleşiňe diýil akyl bilen dogonur diýsek bizi seýleýän tomoşaçylarymyzdan bizim ile alalaşarlar. Mirzahan Gahryman arkadaşymyzyň howunarlygyna halk köpçüligine ýetirilen Paýga Çeşme kitabyna şeýler aýdylýan atalar sözü bar. Galam gylyçdan ýeti. Bu suwaly söýüp pikiriňizi beýan etmeden öňürde bu suwaly ýeşlerinde goýulyň, ýeşlerinde alyp kirdigan. Yani bu atalar sözü gözkün galam bilen baglanşykly däldi. Şol galam ýöredýän adamlar, ýagny dörejilik işgärler bilen, ýagny zehine goýulan sarpa gönükdirlendir. Göz başyny ataryň jümmüşinden alqaýdýan bir baý hazina gora eý bolan türkmen edebiýatymyz bar. Türkmen edebiýatymyzyň görnükli wekilleri, nusgaw şahyrlarymyzyň hasy irki döwürde ýaşap geçen bir ulum ustaatlarynyň döredip giden eserleri häzirki döwürde de özüniň gymmatyny ýitirmeýär. Muny şu küllerde de ýaş nesillere öwretmekde bir näçe işler alınıp barlar. Şonuň üçin hem ir döwürlerde de häzirki döwürde de dörejilik işgärlerini belen sarpa goýýar. Ha bu atalar sözüne şeýlerak bir rowayatyň üstü bilen beýan etsek ýerlikli bolar. 18-nji asr edebiýatynyň görnükli wekili akılda şahirimiz Mahtumul Atamız bilen bağlanşykly bir rowayatlar halk arasynda galypdyr. Mahtumul Atamız Xiwadaky Şyrgaz medresesinde, Buharadaky Göweldaş medresesinde, Halaşdaky İdris Baba medreselerinde okap bilim alypdyr. Mundan başga hem Mahtumul Atamız jahan keşleri ýetipdir. Bunun üçin kerwen bilen gelýärke bularyň kerwenlerine galtamalar çöküpdir. Şonda ähli kerwendäki adamlar bir ýaňa üýşüripdirler. Sonra da bularyň kerwendäki goşlaryny gözden geçirmäge başapdyrlar. Gedek Mahtumul Atamyda we goşlaryny gelenine Mahtumul Atamyzyň bir artyma çykoşam ýok eken, bir horjunda da kitapdyr, galam şoň ýazatlar bar eken. Onda galtamanlaryň ýol başçysy sorapdyr, sen kim, näme bu ýolda näme işläp ýörsiň diýende Mahtumul Atamyda özüniň talipdigini, ilim alyp gelýändigini, hindem özüniň dogduk mekany bolan Gerkede barýandygyny aýtypdyr. Galtamalaryň serdary Mahtumul Atamyzy oduň başyna çağırıp on goşgularyny dinläpdir. Dinledigi saýa Mahtumul Atamyza bolan garaýşy üýtgäpdir, hormat sarpasy artypdyr. Iň sonunda da galtamalaryň serdary Mahtumul Atamyzdan ötün sorapdyr. Beýle dürdäne setirleri, beýle şygyrlary döretip bilen adama we onuň gelen kerwene hiç gaçan biziň kılcymyz uzamaz, bagyşarsyňyz diýip ötün sorap olary ýola uratypdyrlar. Şu rowayatdan görnüp dur bir galamyň dörejiligiň özünde çuňur manyny jemleýän goşgularyň güýjüniň bir kılıçdan bir ýokary saýlandygy şu döwürlerde de Mahtumul Atamyzyň eserleriniň üstü bilen beýan edilipdir. Galam gylyçdan ýeti. Hormatly prezidentimizin Paýga Çeşme kitabyna bu nakyl aýtmak bilen atalarymyzyň başga da şeýle bir sözleri bar. Yani bilimli il ozor, bilimsiz il tozor, bilimli müňini, bilimsiz birini yıkar diye. Edil şonuň ýaly meniň şu nakly düşünüşüm galam gylyçdan ýeti. Yani çeper sözlü, ilmli, bilimli adam, müň adama taý geljekligini aýtýar. Varada men Sultan Hanzar barada bir rowayaty bilýän. Sultan Hanzaryň jan penasy bolupdyr. Jan penasy bir sebäplik bilen ýalňyşlyk goýberip Sultan Hanzaryň muňa gadaba minip meni zindana oklaýar. Sultan Hanzaryň ýanyňky ýakynlary jan penasyny halas etmek üçin haýsy diýerler. Emma Sultan Hanzaryň gadaba minip zindana boşatmajagyna söz berýär. Jan penasynyň akly uýasgan bar eken, jan penasynyň uýasy padşah hat ýollaýar. Hatda şeýle ýazýar. Ey padşah elem, ýitse tapyp berjek, adasda ýola saljak. Günäň sizde ýalňyşyny bagyşlap biljek, sizden başga kim bolup biler diýip hat ýollaýar. Padşah muňa akylly sözlerini muňa hayran alyp,
Yanqışa qıyyd bilen söhbetleş bolmak üçin habar ýollar we işgala jogap berse şu ağzynyň gynana başadyljygyny Sultan Sanjar şeýip jogap berýär. Çempionatyň uýaty paçan huzuruna gelýär. Şol döwrüň dämine görä qıyyd gelinler ýüzi perdeli bolar eken. Paçan huzuruna gelip edep bilen salam berip başyp durýar. Sultan Sanjar sowal berip başlaýar. Bu dünýäde gylşdan itidat nämedir diýär. Qıyyd Söýdür sultanım, çünkü söýd bilen dünýäni ýykaman bolýar, dünýäni düzeltmen bolýar diýip jogap berýär. Sultan Sanjar ikinji sowalyny berýär. Kılıçdan güýçli zat nämedir? Galamdyr sultanım, çünkü galam kılıcın etmeli işinem ilk galam bilen ýazylyp soň ýerine ýetirilýär diýip jogap berýär. Qıydyň jaýdar jogaplaryna paçan göwün hoş bolup üçinji sowalyny berýär. Bu dünýäde pul bilen satyn alyp bolmaýan zat nämedir diýär. Qıyyd edep bilen öz ýüzüne perdesini ýumşalyk bilen gallaryp pul bilen satyn alyp bolmaýan zat görükdir sultanım diýip imal bilen jogap berýär. Benim akylly jogabyna paça haýrany galyp Qıydyň agasyny dynlandan noşadýar. Şu ýerde sözde gudrat bar diýip esas riwayatyň manysy paýhasly çemeleşip Qıyyd paçaň huzuruna Qıydyň bolsa edep terbiyesi bilen öz akyl paýhasy bilen dürdäne sözler bilen paçaň huzuruna barmak bir her kime başardýan zat däl, ol şu akylly çemeleşip paçaň hat ýazmagyň özüm akyllylygyň alamatyny gadýan men pikirimçe. Şeýle bir waka barda Sultan Sanjar diýe öz köşkdäki ähli diýe emellarlaryny çagyrtdy diýe düzeltip bolmajak zat näme diýip sowal goýdy diýe. Muňa diýe her bir adam öz pikirçe jogap berdi. Demir üçinler aýtdy diýe düzeltip bolmajak zat diýe bir täket başlanan işdir diýip diýe jogap berdiler diýe. Şahirler bolsa diýe düzeltip bolmajak zat iňerwet we betwatçylyk diýe ýazlanşygy okulmasa diýip diýe jogap berdi diýe. Her kim öz uğur goýunça şo taýda şeýle jogap berdiler diýe. Ahyrynda bir dana bir şonu aýtdy diýe. Düzeltip bolmajak zat näme dogry aýdylan maglumat düzeltip bolmaýar diýe. Hasam diýe beteri bardyr diýe. Egerde näme dogry maglumat diýe kitabyň ýüzüne ýazylan bolsa diýe. Muny miňlerçe okuwçylar okuýar diýe. Bularyň her biriniň diýe aňyny eýem şol ýazylanda dogrudur diýip kabul etýärler de diýe. Durmuşda diýe eýem näme emele gelip başlaýar diýe. Şoň üçin düzeltip bolmajak zat näme dogry maglumatdyr diýe. Demek galama ýöne koýdatlar hökmüne seredilmede de galamyň durmuşda özüniň ulu ornunyň barlygy belli. Şoň üçin galam gylysdan ýeti diýilýär. Etlerine pursatda da söz bilen beýan edilýän zat hat üstüne geçýän bolsa onu biziň sözümizden biti, biziň ýazýan hatlarymyzdan manyly bolanyny ýetip bolýar. Mirjahan sebäberjek enneki sowalymyz bilelikde çekilen dert diýeňel. Bu sowaly siz öz pikiriňizi beýan etmeden öňürde bu sowaly ýeşlerimize goýulyň, ýeşlerimiz näme pikirde kan? Bilelikde çekilen dert diýeňel. Bu atalar sözüni şeylerek düşünýän, ýagny adam oğlu bir ruhdan düşende, bir adam oğluny dert basanda, özüň bir gowundaş, sırdaş adamsy gelip oňa bir gowuluk berende, ýa-ni bir medet berdi sözler aýdanda adamyň bir hili ýükü ýeňlenýär bolýar. Aslında biziň türkmen halkymyz, ata-babalarymyz özüniň dost, ýarynyň, goňşunyň bir begenen günde begenip şatlygyny, gynanjyny paýlaşyp bilen, bir duýgudaşlyk bildirýän ata-babalarymyz şeýle bir insanperwerlik gylyk häsiýetleri bizi nesillerimize hem gelip etipdir. Ýene de bu atalar sözüni dert çekmeklik, ýagny saglyk bilen baglanşykly insan ol bir hassa ýagdaýda şonu foruma gelenlerinde de şoňa bir mehrem sözler aýtdyk derdi ýeňlenýär bolýar. Lukman hekimine baglanşykly bir riwayaty şu atalar sözü bilen baglanşdyrsak ýerlikli bolar. Bir hassa Lukman hekimiň ýanyna gelipdir. Şonda Lukman hekim bu hassany gözden geçiripdir. Ölün hassa ruh taýdan pese düşüp ejizap oturýar. Soňra ol Lukman hekimiň göni görejine seredip Lukman siz dogryňyzy aýdyň. Men şu dertten gutulup gidip bilermi ýa-da indi bu dert ömürlük meniň ýany ýoldaşym bolarmyky diýipdir. Hassanyň ruh taýdan gowun çökülügi düşündigini bu kimsiz aňlan Lukman hekim şeýle jogap beripdir. Har şu taýda biz üç adam, men, sen hem de seniň derdin. Biz iki bolsak, bilelikde hereket etsek, şu derdin ýeňer. Emma
dert bilen sen iki bolsaňyz bilereşseňiz meni ýeňersiňiz. Goýsa biz bilereşip derdi ýeňeli diýip jogap beripdir. Aslında da lukmançylyk ilminde ilkinji bejergi onun mülayim sözi bolup durýar. Adamlar birek bilen mülayim gatnaşyk edip, birek şatlygyny, derdini paýlaşyp, hoşniyetli gatnaşyklar etmeklerini, şeýle ýaşy gylyk häsiýetleri dowam etdirmekleri göreňde tutan ata-babalarymyz şu atalar sözünde öğretipdirler. Bilelikte çekilen dert yengil diyen atalar sözüne menin düşünüşüm. Adam başı dersiz olmaz. Her bir adamın başına derdim gelýär, her bir adamda toylu günem bolýar, gynançly günem bolýar. Şol dert islenim adamyň başına düşlenle şonu bilelikde, agdy birlikde bir-birine golla berilip çekilse yengil bolar diyen pikri orta ýaş atalar sözü. Şoň üçin Türkmen halky agdy bir halk, aňardan ata-babalarymyzdan agdy birlik biziň ganymyzda bar. Şuna kylyň üstü bilen şu adam başına dert gelse agdy birlikde çekilmeli. Agdy birlikde çekilen derdin yengil boljagyny aýdyp geçýär. Bilelikde çekilen dert yengilliğini hemen misal edip, öz enemden misal almakçı sebebi enem atam urşa gidip, vatançıl urşunu, ýigine öz ojagyny saklap, ene sen kyn günlerine hile ýenip geçdiň diýemizde, biz kyn günler üýüşip agdy bir bolup zähmet çekip, ýagny zähmet baş şarar, başda şarar diýip, diňe zähmet bilen meşgullanyp, küýmüz köçäni diňe zähmet bolmuş oň üçin kyn günler esasanam agdy bir bolup, agdy birlikde jem bolup, günni meydan işläp, gijeler harly okap zähmet çekipdirler, şeýdi agrunlar ýenip geçipdirler. Şol agrunlaryň süýjüligine häbi arkadamyň haýasynda görüp otur. Zähmet, agdybirlik bular adamyň durmuşyna iň bir wajyp zatlarda ilçinlerde aýrylýanlar eli ýugar, ekeli birigip ýüzi ýugar diýär. Hem agdybirlik meselesi her bir adamyň öňündäki mukodetliklerin biri agdybirlik barýerine ırkal döwlet var, agdybirlik barýerine şahatlyk şagalan var, agdybirlik barýerine toy bayram var, agdybirlik barýerine bagtan var diýerek sözümiz ýerine düşer. Bagyt näme odan iýmekmi, bagyt näme ýa odan giýmekmi, bagyt näme süýj iýmekmi, ýa biratlar hawaý bir asmanmy? Ýok, beýle däl, pek zähmetden tapmaly, öz wagtyň ansabyňdan tapmaly, bagyt gaçmaz, howp görme ýygynyň, onu dawan azabyňdan tapmaly. Durmuşda ýaşaňda bagyt söýgi näme diýip sorap ýolçykýarda, şu ýerde her bir adam öz bagtyny, öz söýgüsini öz gözläp tapmaly kadýan. Ýagny nähildi halal zähmetiň bilen, agdy berilen üstü bilen. Biz hereden tomoşaçlarymyzyň bilýän bir tymsaly bardyr. Muny hemimiz bilýär, gepleşigimiziň dowamlygyna geçen taýdanlarda kän gaýtalap aýtyk. Ýani üçdan dowanyň öýüne gelýän ýagşylardy. Ýa-ni üçdan dowanyň her bir zat sorýar, biri mal mülk sorasa, biri baýlyk sorýar, beýleki sorsa, bir agdy berli goýup gitdiýende onu şol ýagşylarda şol öýde galýar. Sebäbi men ähli adam diýen agdy berlikde diýmek, agdy berlik ähli adam açar. Ömür bir iki sana qoňşy ýaşapdyr diýe, ýa-ni qoňşy aýalýa dibilini şo qoňşy tarap süpüripdir diýe. Günüň geçmegi bilen şo süpür beripdir, ýa-ni qoňşy gelini gaýnanysine deýrenip, inha bu qoňşy kaptal qoňşy biziň üstümizde öz hapasyny seyirip otur, näme sekkä o jogan bersek mi kak diýip gaýnanasyna salypdyr. Gaýnanasy paýhasly aýal bolan sebäpli, ýa-ni paýhasly çemeleşip bar sen ona gaharan getirip oturmak. Gynanma, men diýenim etdim. Çeşmeň suwundan bir vedere Allah şo ýa-ni sirlen hapaň üstüne sep berdipdir. Ýa-ni günüň geçmegi bilen ýa-ni hapa sirlen ýerden güller çykyp gülgülälikli. Bolupdyr goňşy muňa syn edip oturan wagtyň geçmegi bilen ýa-ni gül çykyp durdy ýa-be. Bu näme alamaty hadip ýa-ni goňşyna baryp salat alsa, mene siziň öýüňizde hapa sirdim üstüňizde ziyan etdim. Ýöne şonu şu ýerden gül çykdy. Buna hikmet näme kadip sowal berse ýa-ni paýhasly gaýnana, ýok goňşy siz bize hapaňa sirmediňiz. Siz gülüň tohumlaryny sirdiňiz biziň howlymyzda. Bize muňa üstüne suw sepeledik bolan, şeý güller çykdy diýip jogap beripdir. Muňa goňşy öýde eden ýalňyşyna düşünip utanyp öz howlusyny sirip, soň goňşynyň howlusyny sirip kömek edip
ağda berlikde gatnaşyp urapdyrlar. Gatwot. Esasy paýgas onu agdy ýerligi döredýär diýsegem bolar. Mezehan size berjek indiki sualymyz gülgü jana rahat, tene kuwat. Bu sual ile islemeden fikirdakan. Gülkü jana rahat, tene kuwat. Şu nakla geçmeden öňürti gülkü hakynda kelamagyd aýdasy melýär. Her bir söýdüň gadyr gymmatyna, onuň aňyrsyna durýan şuň manysyna uly täkim paýhas bilen sarpa goýan ata-babalarymyz gülküni hem bir näçe toparlara bölüpdirler. Mysal üçin yalandan gülkü. Bu gülesiň gelmän öz gurrun töşün göwünü tapmak üçin gülünýän gülkü. Ýa-da bolmasam ýaňsyly gülkü. Birine göwün ýetmezçilik edilip oň üstünden gülmek maksady bilen gülünýän gülkü. Ýa-da bolmasam içi yananyň gülküsi. Bu öz işi paşman şowsuzlyga uçran adamyň gülýän gülküsine ata-babalarymyz içi yananyň gülküsi diýip adlandyrylýar. Emma şu atalar sözüne aýdylýan gülkü tüýs ýüregiň bilen, kalbyň bilen, düýrmegiň bilen hegil edip gülünýän, çyndan gülünýän gülkü hakynda gurrun edilýär. Doğrudan adam yürekden gülünne, ol adamyň ruhy dünýäsine de, onuň beden saglygyna da ören uly täsir edýär. Şahir Kerim Guranipesow şeýle setirleri we gülkü barady. Balt paýlansa 3 aýlyk ilki al, ılgap barda saglyk bilen erki al, ýany bilen çugul gülkü al, soň tapylar galan zady zyňyp gitdi. Biziň ata-babalarymyz adam çyndan gülünne, ol adamyň ömrüni 1 ýaş uzaltýar diýip hasap edýärler. Şonuň üçin Lukman Hekim özüniň her gedekki çyndan gülen gülküsini özüne 1 ýaş diýip hasap edipdir diýip aýdylýar. Gülkü jana rahat, tene kuwat. Gülkü adamda ýaşatýar. Her bir adamyň ýylgarşy adamyň bagtlygyny aňlatýar. Adamlar elmidama ýylgyryp gelse, onuň tebigatynyň gözeldigini, ýaşaýyşynyň rahatlygynyň aýdyn alamaty. Esasany Lukmanlarymyz gülküniň janyň saglygyna hem ulakan täsiriniň bardygyny giňişlerini düşündirýärler. Her bir insan bir ýerine gülüp ýylgyryş bilen, mähir bilen baksa, bu dostlugyň, parahatlygyň alamaty. Gülküň adama täsiri, adam gamgysagwatanna şol özüňe bir zada gülüp bilen bir şatlanyp, ýa bolmasa bir rowayatlardan ýa gysgaçyk değişmelerden mysal getirip aýtmak netijesinde bir ýylgyranyň duýmagyny alýan, şeýlelikde bir rahat tapanyň duýmagyny alýan, şu ýerde bir epeniň değişmesini ýatlasym gelýär, epeniň öýüne diýe ogur giripdir diýe. Epeni men aňyp derrew şo sannygyna girip gulp ýatypdyr diýe. Oğru hiç zat tapmayan ki sandıgına näme kart başta diýen epeni çıkıptır da oğru şeýle yüzlenipdir. Sen näme işleň bu ýerde diýse, "Wah, utanjymam. Tanıga hiraýdym, almana zat bolmasam" diýip. Öýün almana zat bolmaz. Gato. Soň üçin saatlyk getirer, gutfany getirer diýe, hemişe diýe saatlyk bilen gutsu bular bir-biriniň aýanyna batyp görelýär diýilen ýaly sözlerim bize ilçinde gawat gelýär. Elbetde şahir hem aýdýar. Gülýär aşyklarymyz, gülýär gojalar, dowanlar gülýärler, dowjoklar gülýär. Şeýdip ýa-da ykballaryň üstünden her täher gün bilen dowar gülükler diýip. Gülmek adamyň ömrüni uzaltýar diýsegem sözümiz ýerine düşer. Hemişe gülýän adamyň ýüzüne ýygyr düşmez diýilýär. Ýygyr düşende de ol diňe bagtyňçylyklardyr diýip belenilýär. Şoň üçin hemişe gülmeklik bu bagtyrlykdan nişan. Egerde gusula adam bolsa ol gülmeýärde, ol hemişe ýüzlerini agram salyp geler. Demek ýüze agram salmaklyk biziň hijimizde zerurlugy ýok. Diňe gülmeklik ömrümizde ömür goşýan bolsa, onu ol bagtyň bir görnüşi bolýan bolsa, onu diňe şatlanyp gezmeklik her bir adama mahsusiyet bilen biri. Şu ýerde ýylgyryş söýgüdir, mäherdir. Ýylgyran ýüze ýygyr düşmez diýilipdir. Şu ýerde men bir mysal getirmekçi, bir tymsaly. Öňüm bir söwdegar Hindistana söwda etmäne bar ýany ken onuň ýanky öýnäki hosarlaryna herеңide näme sargadyňa barsa maňa ýüzleriň men seniň sargadyňa da getirjek diýipdir. Hersi ýanky ýekegeden hersi bir zat sargapdyr, bir altyn kümüş, biri ýegin libas, umumyň hersi bir sarga edipdir. Öz isleýlerine görä. Ýanky söwdagaryň setgede oturan togtuşamar eken, togtuşam söwdagara ýüzlenip Hindistana barsaň, men ýa togtuşlara da salam ýolla diýip ýanky ýüzlenipdir diýär.
Tövdegar ýa Hindistana baryp Tokoya barypdyr. Näme isen totuşyň sargan daňsa iňaňsat diýip ýa-ni totuşlar oýlapdyr. Näme görsedýär bir giden totuşlar diýip ýa-ni baryp salam berip kapasaň içinde oturan totuşum size salam ýollat diýse ýa-ni birinji salam beren salam ýollan totuşy ýa-ni ölen ýalyp ýatypdyr. Ýa-ni bu näme bolan hadip ýa-ni ikinji leýlerakda bir ýene bir totuş. Meňin häzir totuşum bar, şo size salam ýollat diýse olam ölen ýalyp bolup ýatypdyr. Onuň üçünji totuşyň ýanyna barsa-da olam ölen kişi bolup ýatypdyr. Oňa haýran galan sowdagar men öz sowdam bilen meşgul bolaýyn diýip öz sowdasy bilen meşgul bolup öýlen dolanyp gelende her senen sargydyny berip totuşam näme diýdiler diýä bolan. Her salam aýdan totuşum jan beren ýalyp ýykylyp ýatdy diýä. Aýdandan ýa-ni öz kapasadaky totuşam diýip ýykylyp ýatyberdi. Bular jan berdi diýip ýa-ni näme bolup galyp hawa ýetýänler diýip pencereň agdyny açyp ýa-ni pencereň agdyna goýupdyr. Kapasanam açandan totuş kanat bağlap uçup gidipdir. Bu näme alamat bolluk hadip howdagar öz haýran alyp uçup giden totuşyny haýrany alyp bir akyllar adamyň ýanyna bardyr diýip akyllar adam be seniň jogabyny tapmadyňmy diýse ýok. Sen salam ýollan totuşyň ýa-ni salamyny ýollan totuşlar oňa ine sen on öz eýäňden ülp paýmasaň sypjak gymanaň ýok diýip ölen kişi bolup ýa-ni şoň jogabyny jeýdip jogap berip şol sowdagardan öz janyny alat edipdir. Soňjynam Suat Mirzahan türlü değişmelerini üstülen ýa-da durmuş wakalaryny üstülen değişdik, buluşdyk. Elbetde her bir değişmeň aňartynda da bir durmuş wakanyň ýatanlygy bellemeli esaslar. Şol durmuş wakalaryň üstülen değişme döreýär, durmuş wakalaryň üstülen adamlaryň akyl paýgasy, adamlaryň işleri durmuş wakalaryň içinde hemmeti ynjyr ýaly bolup bir-birlerine baglanyşyp durýar. Mirzahan teleberjek inniki sualymyz bilimli uçar, bilimsiz gaçar. Bu sualy ile sizlerden näme pikirdakan? Bilimli uçar, bilimsiz gaçar diýen atalar sözi. Bilimli il ozar, bilimsiz il tozar. Ya olmasa bilimi güýçli birini kar, bilimi güýçli müňini kar diýen ýaly kwapdaş atalar sözleri bar. Elbetde ilatyň ösmegi üçin, milletiň aň düşünjesini ýokarlanmagy üçin bilim derejesi birinji ýerde bolup durýar. Häzirki döwürde bilimiň, ilmiň ösmegi netijesinde arşa sary ýollar açyldy. Bilimli adam asmana ganat ýaýyp uçan kuş misali her bir zady özüniň ýeti göreji bilen görüp, öz akyl eleýini elep, islenik bir kynçylyklardan baş alyp çykarmagy başarýar. Bilimsiz adam bolsa, gaýadan gaçan ýaly, gorpa düşen ýaly kyn günlere sede bar bolýar. Mehriban Türkmenistan ýurdumyzda hormatly arkadaşlarymyň başlanýşlary esasyna bilim ojaklary, ilim edaralary ýylatyň aň düşünjesini, bilim derejesini ýokarlandyrmakda ulokan işler alyp barýarlar. Ýa-da geleceğimiz bolan ýaş nesilleri ösürüp kemal getirmekde, olary terelmekde, bilim derejesini ýokarlamakda hem ulokan taýyarlar edilýär. Bu zatlar bolsa ahirki netijede Mehriban atamynyň güllä ösmegine ulokan ýardam edýär. Bilimli uçar, bilimsiz gaçar diýen atalar sözüne düşünjüm. Edýär gadamyň parazatly ýollaşylygynda ýurdumyzda ilim bilime östürmekde uly sepkitler etdiler. Ýa-da ýaşlarymyzyň bilim almagy üçin dünýä ularyna laýyk gelýän çağlar waglary, orta mektepleri halkymyzyň ýaşlaryna ulanmaga berildi. Bu bolsa gelecekde ýaşlarymyzyň bilimli, ilmli bolup, giň dünýä garaşly bolmagyna ägirt uly mümkinçilikler döredýär. Bilimli uçar, bilimsiz gaçar diýmegi ata-awlarymyz hem çağlara ýaşlykdan ilim bilim almagy giň işleýän ündäpdirler. Ilim bilim geleceğiň ýagty nurudyr, geleceğiň aýdyň şam çıragydyr. Bilim almak ähli üstünliklere ýetmek diýmekdir. Ýaşlara ilim bilim öwrenmegi, sowat almagy gelecekde bir hünärli kärri bolup ata-watanymyza munasip golluk etmegi giňden wagt edipdirler. Ilim hakkından hemen bir misal getirmekçi ilk wagtlarda bir ýaş ýat ýurtlara gidip ilim almak üçin öz bilimini artdyrmak üçin okuwa gidýär. Yani okuwa baryp şol muallimleriň, tälimçileriniň berýän sapaklaryny özleşdirip bilmän, özüne göwni ýetmän, özüniň sapaklaryna hiç bir başarmaýanyna özüne men näçe sapak alsam hiç zat öwrenip bilemek diýip halypalaryna
Men hiç beriyan tapaqlanyp özleşdirip bilemek şoň üçin men öz ýurduma gaýtmakçy diýip ýola rawana bar bolsa dalyp ýurduna gaýtýar, ýola gelýärkä ýa-ni suwsap bir dağ çeşmesiniň ýanyna barýar. Dağdan inýän çeşmeden bir damjalary göbüşe teresen häsine oturşuna şol damjanyň damp duran ýerine bir daş bar. Şo daşam diýe şo damjanyň dammagy netijesinde daş oýulyp gidipdir diýe. Muňa sine oturan ýaş jigit pikir edipdir be iki damja bolsa da ýa gaty jismi oýup bilipdir diýip kellesine oý pikir gelip şoňala gatyda oýup bilen bolsa meňe muny ýygyma dolanaýyn pikir edeýin. Bilim almakda da her dama köl bolar diýilen ýaly bilimni çyňlaşdyraýyp ýa ýygyna dolanyp öz bilimini çyňlaşdyrmak üçin okuwny dowam etdirýär. Ihlas bilen ağlasan şukurdan ýaşkar diýilse ýaly her bir zata ihlas gerek ýaly sakrada maýdýar men durmuşda diňe bir zat bilýän ýa olar men hini diýe hiç zat bilmeýänimde diýe diýmek. Alym bilim her haçan adamyň durmuşyny günden derur zatlar bolup durýar. Etlenik pursatda da etlenik durmuşymyzdaky temalar boýunça da bir bilen gurundaş bolanda da hökmanly ýagdaýda hem ilmliň ýa-da bilimliň şo ýerde täsirini ýetirýär. Käbir adamlarda esdän taňa ýany plany tuwalamy bilimli bolan ýa-da planyň gaýry tuwalamy bilimli gaýry diýilen ýa sözler ilçin esdät diýmek. Şolar şo taýda özüniň diňe bir öwrenen hünäri boýunça adamlaryň aňyna girenip özüniň söz ustatlygy bilen adamyň aňyna girýär. Yani bir muallim öz okuwçylaryna tapak etçe çağlar bilimin aňarsyna çykan ýokdur diye. Mysal üçin biz şu tapamaz diye tecrübe üstünlüğü geçelim diye de bir küýdäni alýa küýdäň içinde yankı ne şu küýdäni görýäňizmi diye ana şu diye boşluk küýdi diye. Hem okuwçylarym yankyny gollaýy hawa boş küýdi. Yankı küýdäň içine diye daş atyp başlady diye. Daş atdy diye atıştırdı diye gördüňmi men ha diye. Şuň üçin diye şu wagt nähillip okuwçylara sowal berende küýdäň içi doğru ýa daşdan ne? Yankı muallim kizjek oňjok daşlary diye ýene-de diye küýdäň içine atyp başlady diye. Bilen berleşdi diye. Gördüňmi diye bir diye ýa küýde diye uly daşlardan doğru wagty diye bir ýene-de diye muňa diye daş berleşdirdik diye. Inni şu nähilliýenne bular küýde diye inni doğru mundan atyp basylmaýar diýip okuwçylar şeýle jogap berýär. Bilim aliyata yankı küýdäň içine çäge uýa. Çäge diýen küýdäň içine ýerleşýär. Ne diýýär diýen aýtdyňyz diýe. Indi küýdäň hiç zat ýerleşmeýär diýdiňiz diýe. Ýöne de bir küýdäň içine ýene-de zat ýerleşdirdik diýe. Çägeni ýerleşdirdik diýe. Indi diýe muňa diýe aýtyp bilersiňizmi siz diýe ýene-de diýe hiç zat ýerleşmez diýip diýe. Okuwçylarym hawa indi hiç zat ýerleşmez diýe. Bolum aliyata içine küýdäň içine suw uýa. Suwum yankın içine yerleşýär. Edilýär biziň hem diýe aň düşünjämiz, paýgasymyz diýe şu boş küýde ýalyr diýe. Biz näçe diýe bir özümizde diýe şunça bilimi, ilmi ýükläp bilsek özümizde diýe. Şonça da durmuşda diýe köp zada diýe akly ýetirmeňizde iter berer diýe. Şu ýerde men hakama aýdan pähemli sözlerini ýatlatmaýar. Gaýdy men ha akly 3 ýyllar diýerdi. Yüreğe akıllı, göz akıllı, kulağa akıllı. Yüreğe akıllı'nın adamın goyuna vursak balmasa, türtme vursak neylesin diýlendir, deyip aydılyanır diye. Yüreğe akıllı olan kursaktan oynayan akıllar diyerdim. Adam ona dine gerek gaylar, her bir işe öyle yürücüğünden oynardı, eder yorar diyerdim. İkinci akıllı olanını Allah Teala ana göz verttir bize. Şol gözün görüyen vadından her bir yalmışlığını söylenem, her bir doğru dağıt üstüne durmuşta sen daş töwreňdäki bolup geçen wagtlardan sen akıl alyp ýaşamalýar. Hani ýerilen ýene atan turdymy? Şonu gözün görýän gün hiç zat diýdirmän turup işin bilen boluvermeli. Durmuşda adam öz gözü bilen gören zady istendiğin ýollar görenme bilen bilipdir. Üçüncü akıl kulak diýil, ene bir ermedi kulak akıllar diýip düşünürýär. Ona hillisek şu bir aýdan ýanyň iki çöre gaýtalap diýeniň etdirbilmän diýip durmalylar. Şonu bir goýul kasaplanan da bir diýen gulaňa aýdylýan öwütdünleri bir ýerdekde aljak bolmaly. Şonu da şu kulak diýilende de kulağa kalamlar peýda esasy ýürek
gözden gözünden görüp alan aklın sen durmuşta hiç gözän ok. Akıllardan biri hemişe diye köpçük yerine mätäçlikden ayırma diýip diye şey dile ederekenne. Onu da diye hazır bizim üçünden bu sowal geň bolar. Bir de tereten tomoşaşlar üçünden geň bolar. Hemişe adamlar dile edenne mätäç etme diýip dile ediyor. Ahire adamlar ýa-ni akıllaryň ýanyna barýar diye. Akıllarym diye sen hemişe diye mätäçlikden ayırma diýip diye şeýle dile edýän bolýan ýa-ni hikmeti näme diýenne. Eger de diye adamlar diye mätäç bolmayan bolsa diye onu diye her bir adam diňe öz başyna öz gün dolanlar öz başyna ýaşap bilýän bolsa diye onda hiç ýyl agdy birlige galmady diye birek hormatom galmady diye. Haçanlar diye biz diye birek diye mätäç bolan ýagdaýymyzda diye onu şol ýerde agdy birlik, şol ýerde dowatlyk, şol ýerde dowanlyk başlanýar diye. Ine ýöne koý bir mysal diye. Siz diye mätäçlikden aýrymy diýen sözümüz diye manysini düşünmek üçin niye sizde mätäç bolmağa geldiňiz de diye şonu niye düşündirmek üçin niye diýmek diye men öýüme diye nurly ýüzler geldi diye men sizin ýüzüňizi gördüm diye şol sebäpden diye bir jahan hemişe şoň üçin hem aýdylýan atalar sözündäki öwüt öndürler ýaly agdyrlyk bolsun dowatlyk bolsun her bir adam ilmli bilimli bolsun. Men hem hormatly prezidentimiň saýasyna ýaş nesillere bilim teoriýa berýär. Hormatly arkadaşymyň okamana, döretmäne, işlemäne, ähli mümkinçilik döretip berýänine köp sag bolsun. Aýdýar, goý arkadaş prezidentimiň jany sag, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Arkadaşymyň anamyny ödäp gelecekde ýaş nesillere halal bilim teoriýa berip ýetişdirmek esasy maksatlarymyz bolup durýar. Gatwy Mirjahan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Çünki akıllarlar sözüne edilýär. Arzuwlaryňyz ýygynyň alga bir gün ýa-da piza garaşar diýär. Siziň hem ähli arzuwlaryňyz durmuşda amalaşmany tüýtürimizden arzu etýär. Hemişe hormatly prezidentimiziň saýasyna alyp barýan işiňiz üstünlikler hemra bolsun. Ketmeden kemal tapyň. Edi watandaşlar Atalar söz gepleşigimizin himayetkärı Avreli Mebel Hususy Kärhanasy biz Avreli Mebel Hususy Kärhanasynyň rehmetli işgärlerini, işlerini, durmuşlaryna hemişe üstünliklen hemra bolmagyny arzu etýär. Mehriban doganlar gepleşigimizin ahirine size ýene bir gezek dünýädäki ähli gowluklaryň, antan kalbynan çykan mehrim hoýbet sözleriň, ähli ýagşylyklaryň size hemra bolmagyny arzu etýär. Halalykdan galgan deterhanlaryňyz narnymatan dowly bolsun. Antan başynyň täze bolan jan saglyk mydama size hemra bolsun. Öňüňizde oýan arzuwlaryňyz ýolundan agaşman tiýiz wagtdan size hemra bolmagyny arzu etýär. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan, Türkmen halkynyň roşan geljegi üçin durmuşymyzda bir näçe işler bitiren hem bitirýän gahryman arkadaşymyzyň janynyň sag alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagyny arzu etýär. Edi watandaşlar, ha şeýle ýaşa arzuwlar siziň her biriňize ýollap, bizem bilen hoşlaşýar, hoşça bolun.